Salam mehriban tomoşaçylar. Anfanyň her bir eşden dadyny ananyp, onu eýle ýaýradyp beýguna adamlar hakda şöhret öretmegi uly günädir. Töhmet atylyp öz hakda şöhret öredilýän beýguna bolsa, şeýle ýagda ýüze çykanyny garşydaşynyň üstüne azgarylmaň deregine ähli dady görüp hem bilip duran Allah tagynmaly. Deňe şondan kömek soramaly. Çünki ol pek kürekli beýguna adamlaryň deleglerini boş gaýtarmaýar. Ana häzirki tomoşaçyk wakamyzam şol hakykatyň aýdyň sowutnamasy. Şeyin apaçık bir ispatı. A topar, üns verin. Giňişlikde 5 elementli bir günsüzlikler topary bilen 4 nokat berilýär. Bu günsüzlikler o nokatlar näçe tekidigi emile getirirler. 30 sekund wagt berilýär. Bizim jogamy 34 malum. Dogry. Dogry. Inni bir topar, size şeýle soraw. 5A deňdir 124 derece 42 minut 40 sekund bolsa A'nyň derecesi minut hem sekund bawatda bahat näçe bolar? 30 sekund wagt berilýär. Cevap Bizim jogamy 24 derece 56 minut 32 sekund. Dogry. Inni bolsa size soňky sorawmyz. Semine gaty tolgun ýa. Soňky soraw din we ahlak hakynda. Tolgun orýal zat ýok eje. Kerem din sorawlaryny gowulýa. Allah'ın älemde boljak ähli zatlaryň wagtyny hem nähil boljagyny ezelden bilmegine we kesiplemegine näme diýilýär? 10 sekund wagtyňyz bar. Bizim jogamy takdir. Dogry. Bu topary size şeýle soraw. Peýgamberleriň peýgamberdigini suwut etmek üçin Allah tarapyn berilen adaty bolmadyk wakalary we ýagdaýlara näme diýilýär? Bizim jogamy mucize malum. Dogry. Häzir bolsa sizi toporlaryň ýagdaýy bilen tanışadyň. A topor 90 tok, bu topor bolsa 100 tok kazandy. Görüşüňiz ýaly bu topor bir soraw artykmas bilmek bilen A topordan üstün çykyp ýeňiş kazandy. Yarşyň netijesini nähil boljagyny men öňüm bilýärdim-le Kerime gözlegmesin. Şunki aladalam utarsyn, soň men ýanyma baraň Zeniha hanym. Kerimiň geljegi bardy urlaşalýyn. Bolýa müdür ağa. Häzirlikçe sag bolun. Sag bolun. Gutlayan Nermin hanym. Sag bolun. Gutlayan Zeniha. Sag bolun. Oğluňda näçe guwansaňda mat? Sag bolun Nazif ağa. Sen bilen çağak biloýnaýardyk, Zeniha. Maňa ağa diýip durmasana. Ýönünde biz ula adam şeýledämi? Bize Biz gaýdaly Nazif ağa. Kereme buğdaýma alyp bereň diýip söz berdim. Bolýa Zeniha hanym. Ýöreje. Hadi Kerem. Ýör Kerem. Buğdaýma alyp berip çak bolýan adam da şeýledämeje? Men ýüregimdäkini bir bilsediň balam. Elimden gelse tutuş dünýäni bagş ederdim saňa. Ona ýyl pul juwym sirkik goýduň aten. Ýeri bolýaly men nädeň? Çykdaýjym köp. Ýöňem ýaň bermedimmi näme? Nire soňa on çöpüli? Mene düşünemok. Yetmese men nädeň? Ey Allah, näsen şey tagşytlyrak bol. Oho, salam Zeniha hanym. Salam. Egilik mi bugün iş etmeýäsiňle?
Bugün Kerem mektepliň arasynda geçirilen ýarşa gatnaşan üçin işden ruhsat aldım. Birinji bolluk siz en aýda. Awa. Şeýle mi? Şonu gutlap buğdayma alyp berdilermi onsoň? Ay bu döwürde okuwdan peýda ýokdur çygym. Alyatyň ýagdaýy nähil Suzan hanım? Mektep taşlada ol habaryň ýokmy näme? Mene biraz özüm durýan soň ýene barar öýtdim. Ýene bir gezek gürleşip görämeli ekeniňiz. Ay ýok. Gaýtam wagt ýetirmän durmuşa başlan has oňot. Ay diýana okuwdan peýda ýok diýip ýeri bolýar. Naş bolsun. Ýer canım. Pulu vermek üçin ertir baran Ýaşar aga. Bolýa. Sudan daýdany görmesem ýadyma düşýärem dälken. Näme ol? Ýa-ni ýarş başlajak bolup Turka Alyas telefon etdi. Menem soň özüm jaňa derneydim. Men hasabymda pul ýok, senkiden jaňa deýin neje? Şol oglan bilen habarlaşmasan gowy boldy Kerem. Ol sen bilen näme işi bar? Biz oň bilen bilejil olmaga eje. Ol men iň ýakyn dostum. Alo, Kerem, sen şu wagt nerede? Bir hedilik atıp dırdın ay. Son gurrun verer näder işim var. Şu wagt ýene bir hedilik etjek bolup dur. Bolýa soň özüm jaňa derin ýör. Ýörüň oglanlar. Ol 48 aylyk karz berýär, oňaň näde ýok diýjek. 5 şaýa satýaryr. Ýagdaý şeýle bolansaň biziň işimiz barha kynlaşyp barýar. Men Ilyas Demir. Mahmud agam pulunu almana geldim. O nähili pul? Bilen okmy näme? Mahmud başga adam tapmadan sen ýaly agyndan tüýdüň ýeti gitmedi diýberdimi? Sen näme diýjek bolýan? Bu hafızanı Yerim muňa näme diýersiň? bak. Gördün mü? Nasıl da canlanıyor. Pul näde bar malaken? Tamam. Golly, gideli. Filgähde gurrugymyz başga ýany tolup gidiberdi. Eje maňa haçan motor alyp berjek? Onu sizem zordan günümiz aýlaýas oglum. Saňa häzir motor näme gerek? Näme gerek diýäňmi? Alyasa awtologan bar eje. Ol näme diýse ejedi ýok diýen ok. Näme gerek bolsa eberýär. Sen bolsa entege meni sağa tap etýäň. Kakam bolan bolsa alyp bererdi. Ejeň entegem kakam. Ece. Mes gaýdym. 3 ýyldan bäri kakam bergisini ödüp ýörünip aýtda oňa. Ece hey beýle adamlar aýdylarmy? Aýtma näme? Goý olan bilsin nädip şeýle ýagdaýa düşenmidi. Bu çağa görelläme täç. Gaýdym. Sen bu zatlara gowy düşünmeli. Senin tek ýaş görüp görmegiň ýerine şonu da durmuşa çykman gezip ýörsiň. Beýdişiňe bolanok. Ece. Sana öňüm 40 kere gaýtdym. Indi men ýanymda şo meseleni gozgama. Biziň şu ýagdaýymyz gülýäli. İşim bar, gazancym bar, Hudaýa şükür. Biz hiç kime mätäş däl. Seni habibi, demir malhasy häzir reanimasiýadan çykýar, 400 eltelimi? Bolýar şenay, menem häzir barýan.
Oğlum birinci. Oğlun birinci bolupdyr senike kutlayan. Siz em eşitdiňiz matal. Sag bolun. Bolýa. Sen mi? Ödün türýäňmi? Owa türemdi näme? Ýaşyň ýeten oğun tek şahadatname ýok tutsalar näçek? Istat olas ýok lay. Aynalar ýapam soň polisiýalaram görüp bilmez. Yer bolýa. Hani men sen o. Owo näýlon soň ýagdaýlar? Entegem şo ýürek kyskanç mekdetde erkelip ýörmüň. Sen bolmasaň hiç taýdan gadygy ýok. Senem taşlandy. Taşlap ejem ýürek ağırly deýilmi? Ondan men kakamy sizlerden okujak deyip. Oka ver hani. Men çykdaýjylarym köp bolmak mümkin ýöne sen aýdan zatlaryňa da çydar ýalyl ýaşar. Entegem olaydanlym az bolýar. Besirini etimden geçip sünküme etdi. Oho, Semiha hanım, gelin. Geçin oturun. Sag bolun, men oturmaýyn. Pul bermäge geldim. Çay elin. Sag bolun, men gideýin. Ýene bir güni çaýyr nesip bolsa. Sag bolun. Sözan hanım. Sağ olun, gelip durun. Bolşun nähili? Oň aýagynyň aşagyna haly ýaday bolmasa. Aýrylsan aý. Oňa çyndanam hormat goýýan. Näme deýin? Ärining ölenini 3 ýyl bolup barýar. Şu ujuýpsylja aýlygyndan artyryp ärining bergesini berýär. Şu döwürde oň ýaly aýallar az. Aýlawly geplep näme diýjek bolýan ýaşar gönläp aýt. Men aýlawly urlamok. Gönläp aýtjan. Sen şu aýalyň dyrnagyçyda bolup bilmersiň. Innikde şeýle söz diliň alaýsaň, gaýdyp ýüzüm görmersiň. Beýle wagt ýetdiresi ýokla. Şey diýsene. Diňe özüň dyrnöý diýäňmi? Näme başga gaş kakjak ýokdur diýäňmi? Elim salgasa mellisini taparyn. Men gidýän ýaşar. Git sen cehennem bolsan aý. O däbi bir jaý edip birinin hawary beripdir. Seni harady bolsa sawçylyga barjak diýipdir. Keremeti öz oglum ýaly serederin arkaýyn bolsunlar diýipdir gyýdym. Keremin kakasy var eje. Oňa ikinji kaka ýa-da öwüy kaka gerek däl. Ölünäriňe haçana seni wepaly bolup ýörjek gyýdym. Ösesini o sana şunça bergi goýup gitdi ahyry. 3 ýyldan bäri şoň bergilerini özjek bolup biýiliň bükülli. Adamym ýagşylykda ýatlanmaga münasip adam eje. Ol päkligi bilen işledi ýöne näçek, işi uğruna bolmady. Bu her kimiň başyna düşüp biler. Adamyň bergisi namasydyr. Men borjum ärimin namasyny gorumak dämi? Öleni bilen ütgüýän zat ýok. Arada mektebe baramda müdür aýtdy Nazifaga. Keremiň daşary ýurtda kömek üçin pul kömegine deýin diýipdir. Ýöne men kabul etmedim. Kabul etmedim diýdiňmi? Başga näme deýin eje? Bir sallah erkegiň dul aýalyň oğluna kömek pul beren näste il näme diýer, şonu pikir etdiňmi eje? Baksana. Sana Ferhat. Sen şu teklimi goýuja pikirlenip gör. Diýen çalışam ýetip gelýär. Eň bolmana biraz pul gazanarsyň. Bolýar, pikirlenip gör. Bolýar onu. Merhaba. Salam mama. Salam Salam oğlum. ece. Kerem sana näme bolýar? Men sana şol oglanyň tirkeşme diýmedimmi? Ece, ol meniň ýakyn dostum diýdimi? Näme üçin tirkeşmeler? Biraz gezim etdik. Men şoň üçinem gaýgy etdim oglum. Hey şu ýaşdaky çağa da ulag berip bormy? Inni döwür ötkedece ähli eneler sen ýalyl. Kakam bolan bolsa maňa gowy düşünerdi. Beýdip madama men çağa saýyp ýörmedi.
Onsuzam sen maňa ýaşyl geçjek bolup duran okla. Towa, o näme diýdiň golla Kerem? Şu gün mektepde näme etdim bilýärmiňi? Men üçin näil gowdatlar teklip edilipdir. Sen bolsa kabul etmänsiň. Müdürimiz mene ejeňe düşünmedim. Sen özüň ömür guruluşyk göräý diýdi. Ol nerden bilsin? Näme nerden bilsin? Seni men okudyp bilemokmy näme? Sen nädip men daşar urty okudyp biljekje? Bärde näme universitet ýokmuşmy? Sen bu zatlary düşünmördiň eje, düşünmördiň. Seni görýäňmi çağan geljek bilen oýun edýän? Hawaje. Kakam ýaşap ýören bolsa sen kiýal etmedi. Sen bolsa Salam Nazif. Salam Süzen hanım, hoş geldiňiz. Şu töwerekden geçip barýardym bolyn, ayaklarym aýdan metmän meni şu taýa getirdi. Gutuljak hatly Lukmanyň ýanyna gider diýipdirler. He, men ýalňyşrak aýtdym öýdýän. Ýere bolýa. Sen bilen biraz gurrunum bardy Nazif. Arkaýyn oturup gürleşer ýaly bir ýere giräýsek näder? Ýasyň ýagdaýyny guruluşjak bolýarmy? Mektebi berjekmi? Ay ýokla. Mesele özüm bilen magly. Gal bersede sen bilenim. Bolýa, men kömek edip biljek zadym bolsa, gurruňy bolmaz. Sen kömek etmeseň başga hiç kim kömek edip bilmez. Ýörüň. Şu wagta sen ýeki ödüm baş alyp çykaryn öýdýädim, ýöne boljak däl eken. Dogrusu adamym ölenseň başga birini söýbem bilmedim. Maňa söýd aýdanlar boldy ýöne. Olaň hiç gaýty göwnüme yaramady. Düşünýän Suzan hanım, bu ýaşlarda soň durmuş gurmak o diýen aňsada däl. Olaryň men gowy göreni bilen hiç zat ütgemeýe. Esas zat men kimi halaýanlygym, kime sinim oturup, kime özüm münasip görýänligim. Adam ke wagt gözüniň öňüne näksinem görmän galýatda. O dogry. Men pikirimçe ogluma kaka, maňa bolsa ýoldaş bolmaga ýeke tek münasip adam sen Nazif. Näçe ýyllar mer saňa daşyňdan gowunyp ýördüm. Çekinjeň hemde salihatly adamdyň bilýän. Şoň üçin ödüm aýdaýyn diýdim. Men hakda gowy pikirleňiz üçin sag boluň, Suzan hanım. Ýöne men öýlenmek üçin başga birine söz aýtdym. Häzir seni hanymyň jogabyna garaşyp ýörün. Ayrıca Onsoňam siz ýaşaraga bilen wadanlar öýdüp ýördüm. Ay ýokla, o ýöne bir tanşymdy. Bagşlaň. Allah wagt dogulmaň için seni ha. Sen maňa hemme ýerde begut bolýan. Hemme ýerde aýygymdan asylýan. Kerem, men sen göwnüňe degijek bolamok. Men hemmemiz üçin dogry zat etjek bolýan. Dogry diýen zadyň maňa ziýan berýäji. Men sen sözüň diňleýäne. Derslenme taýýarlanýan, ýaşda urun alýan, kömek pul almagy münasip bolýan. Sen orada bu zatlar üçin maňa hiç adam alyp bermedin. Ilyas mektebi taşlady. Şonda da ejetinden soraşman isleýän etdi. Dogry zatlar hökman gowy hem aňsat bolmaly diýen zat ýok oglum. Biraz kynam bolsam dama dogry zat etjek bolmaly. Inni senem bu zatlara akıl çatar ýaşa ýetdiň oglum. Kakan bolan bolsa saňa bu zatlar aýtardy. Wah kakam bilen guruluşyp bolsady. Öňne hem pikir etýänini bir bilsedim.
Allah. Ey Allah. İyilik bolsun ahirine. Kimsiz? Bu men, kapyny aç. Seniki hanım, kapyny aç. Sen bilen gurrunum var. Hayırdır Suzan hanım, iyilik mi giyeceğim bir vakti ne oldu? Eynen sağım o diyen iyilikli değil Seniki hanım. Girin, gelin. Ya bir erbezat dolaydı mı? Ya sabır zat dolu mu? Ay yok. İlyas'ın yağdayı gülüyali. Ödüme bir zat bolli. Ençeme yıldan meri içimde saklap yören sırım sana aytmağa geldim Seniki. Aytmasam delirep bar ya. Ece, siz ocağa geçin. Yok. Değil mi otur versinler. Koy olurum dinlesin. Kereme kakasının Nermin hanımam gevusinin nehil adamdığını bilsin. Sen ne emeler diyen Suzan? Ödüne gelsene. Sen entegen bergilerini ödüp yören merhum adamın men oynaşım Semiha. Kıynansam şeyle. Maalesef. Bilyen. Men günahkar yöne. Meni yoldan çıkarmak için on etmedik zatı kalmadı. Nem için bu zatlar aytyanına düşünmedim. Yöne sana anananlarını etme. Beyle zatın bolmağa hakkı yok. Şöyle mi? Onu hafer et ona. Öz gözün bilen gör. Men bu zatlarımdan artık gizlep bilecek del. Aytmasamam içim bit yırtıp bar ya. Men sana ayttım ha. Oturanına degmeye deyip kıydım. Kızım. Vay kıydım. Semiha can. Kerem gel oğlum. Erterliň taýýar. İyicek däli mi? Kerem. Yalvaryan oğlum beýtme. Näçe günden bäri hiç zat iýeň ok. Öýede ýargy içe gelýän. Men başga näme deýin neçe? Durmuşdaky umyt baglap ýören zatlamyň baryny ýitirdim. Beýdim oğlum. Näçe gede gaýtdym. Kakan olar ýalwat eden näler? Gözüň bilen görseňem näme ananmajak bolýanmaja? Üstüne de şeýle iş eden adamyň bergisini üdüp ýördüň. Kakan öllü Kerem. Inni gelip özüne aklajak gumany yok. Biziň borjumyzyň hatyrasyny gowy saklap gelmek. Sen diňe öz awran pikirin diýen eçe. Men gitýän, sen bolguzy gurrun bilen diňläp oturasyň gelen ok. Kerem entegem gelmedi mi Ece? Gelmedi kıydım. Elinäki telefonum öçürilipdir. Nirede käw? Ne bileyin kıydım. Menim şu pencereň öňüne alyp oturşum. Bolýa Ece. Habar bolsa maňa jaň edäý. Bolýa kıydım. Semiha sana näme bolýar? Kerem entegem gelmendir. Sagat 3 bolly öň beýligi ýaga almazdy. Sen biraz men ýerime de seredäý, men öýe bar gaýdaýyn. Gurrun bolmaz bibim. Barar kyn gidiber. Gaýgy etme. Kerem akylly oglan ahyry hiç adam bolan näler. Sağ ol. Sen dogry aýtýan ekeniň Ilyas. Hakykatdanam okuw okuwanyňa degmeýän eken. Näme üçin, kim üçin okajak? Men sen akylly oglanyň ýüreği şolatlary akyl ýetirjeňi öňem bilýärdim. Ýöne birden beýle üýtgediňle näme boldy? Uwan gahrman ýaly görüp ýören kakam. Görüp oturdum, men pikir etişim ýaly adam däl eken. Oýnaşy bar eken. Goý sanay, kim eken aýol?
Ay kim bolan näme? O ne edip bildin? Ay sorma sana. Şu hakda hiç saat gurlatym gelenok. Hany sür gidelle. Şu taýdan uzagrak bir ýere gidetim gelýär. Hiç keyfim ýok. Telefonu intege möçürlüğü näme etsekek? Polisiýa habar berýäýsekmi käqýdym? Yok enejan adaçyk garaşaly. Belkem jaň eder. Ey Allah. Balamy gora göri. Ýalňyş iş etmegine ýol berme. Sen beýiksiň ey Rabbim. Adaçyk garaşyň, habar berdim geler häzir. Habardar bolun, yürüň şu tarafa. Tiýdirek bolun. Ýokaryk çykaryň. Bolýar. Bolýar. Yürüň, yürüň satrak bolun. Ýokaryk çykaryň. Bolýar. Näderek bolun. Näme bolupdyr? Ulogy çakdan aşağı sürüp togulanıpdyrlar. Ikisiniň hem ýagdaý agyr. Sürekli kontrol. Aman, gowjatary de borýum. Näme boldy? Näme üçin maňa beýtip teretýäňiz? Seni hakyydym. Oğlun helakçılığı uçuraptır häzir bir yerde. Ýöne alzyrar ýazat ýok. Biz elimizden geleni etdik. Seniha. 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 Getirin bu kömek etseňiz gelin. Seniha. Kerem ýerde. Ýagdaý nähili? Operasiýadan çykdy, Hudaýa şükür. Häzir reanimasiýada ýagdaý gowy. Gowlaşar nesip bolsa. Operasiýa ören gowy işdigidym. Ýöne bir garaşylmadyk ýagdaý ýüze çykdy. Entek öwedine gelenok. Gowlaşar nesip bolsa. Sen anamdar aýal Seniha. Dowa etgidym. Oğlun yaş hem sağdın ekeni. Bu dağıtları antatlık bile yenk geçer. Sen bizim en güýçli, en gayratlı şepagatçymyz ahiri. Oyun sana bu dağıtları gelişen oğa. Köşeşiň Suzan hanım, goýuň ünni. Siz girmeli elliňiz. Köşeşiň. Sakın meni ýeke goýup gitme oğlum. Sen men ýeke tap umydymsyň. Meni ýeke goýup gitme. Ey Allah. Oğlum menden aýyrma göri. Yalvarýan ey Allah'ım. Ey gudratly güýçli, beýik Allah'ım, saňa sagynýan. Diňe saňa sagynýan. Men günämi geç. Saňa münasip kulluk edip bilmedim. Ýöne yalvarýan, maňa merhemet et. Sen keremsiň Allah'ım. Maňa oğlum gaýdyp ber. Seniha. Murat. Bu sen mi? Sen bu ne hil bolýar? Awwa bimen Seniha. Oğlumy kiňiziň ýanyňyzda boraýyny gidim. Yeşiden zatdan bar tökmet Seniha. Men diňe seni söýdüm. Saňa şu suratyň düşürilen giýjediň örkedegin. Ýörmeň bilen. Sen ho jen bilen bolan wakany bilýärmi? Gurrun bertdimi? Oňa çek berdim. Ondan soň bir hepde geçdi. Wagtyndan öň banka bartdyr. Hey şeýledi bir zat dolarmy?
Awwa, menim eşitdim. Meni halamadyk bolsaňyz öýkelerin mene. Mene iş hakda gürleşerim ka oýdypdym Yaşar ağa. İşi gürleşdik ha Murat. Ýöne sen şo ýeri satjak gelit oturşuň. Satyp biljek gel. Men o ýeri aýalym adyna geçirdim. Çağamyň geljegi üçin saklayan. Men öleýsem men şo ýer satmagyny idim. Men işte müdürün. Sen arkayın bolay. Sana berýimin berin sözümde de duraryn. Sözüm sözdür Yaşar. Şunça ýyllap bilişleşdik. Men beýlik bu oturmak näme gerek? Sizin ediýäňiz näme? Muňa seretli. Muň näme delili bar? Ýadygarlyk suratymyz galaýsyn nidim. Way näme diýeni bar? On soňa men tutan ýerimi goparýan sen anlaryn Muratjan. Men seni gowurýan. Näme içimdäk duýgym gizläp oturayynmy? Bestirinni. Senin beýle zada garaşamokdym. Sehelçede bolsa şu edenim üçin meni bağışla Murat. Sen men pikir edişimdenem has salyhatly bolup çykdyň seniha. Ýöne oglumyz Kereme ören erwet täsir etdi. Häzir ol Azara galma, men hemme zady bilýän. Kerem gaýgy etmeseniha. Oglumyz gowulaşar. Ol mundan beýlek hiç hasan sen sözüňden çykmaz. Şunu sana getirdim. o ýanyma geldi. Ýaňyja da şu taýdady. Ey Rabbim, sana şükür edýän. Oğlum, Keremcan. Abla seni ha boşluk Kerem ödüne geldi. Çynyňmy? Hawa Hudaýa şükür sen soraýa. Seni görjek diýe. Ýörünni. Babam geldi. Kakam ýanyma geldi. Sudan daýda kakamy tökmedi atan eken. Meni şu suratyň düşürilen ýerine gidip bardady görkezdi. Soňra orada ejen gynataň meni gynadygym bolar. Ejeňe her doglan gününe men adymdan bir desi akkul alyp berdiydi. Ey Allah'ım. Biz sen gudratyňa hayran. Seret. Wah Ilyascan oğlum. Wah oğlum. Sudan, köşeş dogunum, köşeş. Ilyas. Köşeş doguncugum, köşeş. Goý setiňi. Köşeş. Köşeş dogunum. Köşeş. Bulun tediri. Han maňa beriň. Haýyş edýän. Köşeşiň. Köşeşiň haýyş Köşeş edýän. goý setiňi. Ilyas Ýaglykdan oğlum. çykyp bolmaz. Mert bol doguncugum. Ynha men ýanyňda. Bugunlerem geçer görersiň. Mehriban adamlar. Şu wagta çenli Allah'dan edilen ýaşy dilegler hiç wagt boş gaýtarlan nädir. Ýetaty zat biziňe onanyp ýürekden dua etmegi başarmaly. Ýatdan çykarmaň. Perişteleň arasynda elden ele geçirilip iň tiýil kabul bolýan dua bir biçaran hereketler arkaly ýüze çykarýan hal duasydyr.